Yurdun Merkezi Saylao Komissiýasynyň habaryna görä Türkmenistanda geçirilen irki prezident saylawlarynda saylawçylaryň 97 göterimden gowragy ses berdi. Adatlyk radiosynyň habarçylary ses berişlikde köpçülikliň düzgün bozulmalaryň bolandygyna we saylawlaryň netijelerini galplaşdyrmak üçin ähli şertleriň döredilendigine habar berýärler. Mundan başga da Adatlyň Türkmenistanyň bir vilayet administrasiýasyndaky çeşmesi 13 mart gijesinde goşudyrnak içinde nädogry kandidata ses berilen saylaw bültenleriniň ählisiniň çalşylandygyny habar berdi. 12 martda akşam Türkmenistanda saylawlary we salat salşyklary geçirmek boýunça merkezi komissiýa saylawlarda ses berişliginiň tamamlanandygyny aýtdy we bu saylawlara saylawçylaryň 97,10 göteriminiň gatnaşandygyny öňe sürdi. Ýöne ses berişlik köpçülikliň düzgün bozmalar bilen geçirildi diýip Adatlyň habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Adatlyň ýurdun bir vilayet administrasiýasyndaky çeşmesi 13 mart gijesinde goşudyrnak içinde nädogry kandidata ses berilen saylaw bültenleriniň ählisiniň üýtgedilendigini habar berdi. Saylaw uçastyklary saat 19-da yapyldy. Emma häkimlik ähli saylaw uçastyklaryna zerur netijeler bolýança hasabat iýermezlik barada görkezme berdi. Ýagny köp bolmadyk möçürdäki saylaw bülteninde Serdar Berdimuhammedow bellenilipdir. Beýleki dala şäherler üçin köp ses berilipdir. Bütün gije täze bültenlerde Serdaryň adynyň gapdalynda bellik goýdular. Dine şondan soň ýary gijeden soň häkimlik bültenleri kabul edip Aşgabat şäherine iýerip başlady diýip Adatlyň çeşmesi aýtdy. Bellesek 12 martda günüň dowamında habarçylarymyz ses berişliklerde köpçülikliň düzgün bozulmalaryň bolandygy barada habar berdiler. 12 martda Aşgabatda habarçymyz adaty A4 ölçeğli kagyda çap edilen saylaw bültenleri, olaryň hemmelere we çäksiz mukdarda paýlanandygy barada gurrun berdi. Saat 17-de saylaw uçastygy boş temen ýeketäk saylawçydym. Saylaw bültenlerini pasporta görä dälde kwartirada hasap alınan adamlaryň sanyna görä berdiler. Pasporta asla teretmediler. 3 bülten berdiler. Sorasym ýene berjekdiler. Itim pişigim üçin sorasym hem berseler gerek diýip pikir etdim. Bültenleri adaty A4 ölçegli kagyda çap edipdirler. Diňe onuň beýli ýüzünde möhür basylypdyr diýmesen başga goragy ýok. Hatda belgileri hem ýok. Diýip Aşgabatda habarçymyz aýtdy. Adatlyň söhbetdeşi öz aýdanlaryny tasdiklamak maksady bilen saylaw uçastygynda berilen goşmaça saylaw bülteniniň suratyny iýerdi. Liwap vilayatynyň beýleki bir habarçymyz bir saylaw uçastygynda 11 ýaşly bir oglanyň tutuş maşgala ses bermek üçin gelendigini habar berdi. Oglan 4-nji synpda okuýanlygyny aýtdy we onuň elinde 2 pasport bardy. Men ondan näme üçin gelendigini soranymda ol kakasynyň işledigini we ejesiniň öý işleri bilen meşgullanýanlygyny aýdyp ses bermäge gelenligini aýtdy. Onuň sözlerine görä olara saylaw uçastygyndan jaň edipdirler we islendik adamyň gelip bilýänligini aýdyp derrew gelip ses bermäge haýyş edipdirler. Diýip habarçymyz gurrun berdi. Baralykda Türkmen News neşri döwlet telewiziýasynyň maglumatynda bir saylawçynyň saylaw gutusuna bir näçe bülten oklaýandygyny görkezýän video ýazgyny sosial ulgamlarda ýerleşdirdi. Döwlet telekanalynyň kamerasy muny tutup görkezen bolsa, onda kamerasyz beýleki uçastyklarda näme bolandygyny göz getiriň diýip neşri belliýär. Adatlyň Türkmenistanyň dürli sewitlerinden habarçylarynyň 12 martda ýerden beren maglumatlaryna görä, ýerli häkimiýetler ýerden saat 7-den 11-e çenli aralykda köp saylaw uçastygynda ses berişliginiň ýokary derejede bolandygy barada pikir döretmegi başardylar. Biziň saylaw uçastygymyzda ses berişlik ýer saat 7-de Türkmenistanyň giyimni bilen başlandy. Saat 9-a çenli saylaw gutularynyň 4-den 1 bölegi doldy. Saylawlara öňkü günlerde gyzyklanmanyň pes bolandygyna garamazdan bu gedek saylaw uçastyklarynda öňkü saylawlara garanyňda epesli köp adam bardy diýip Liwapda habarçymyz 12 martda ýerden habar berdi. Merkezi Saylao Komissiýasy saylawçylaryň 51 göteriminiň ýerden saat 11-e çenli galynlarynyň günüň ikinji ýarymynda ses berendigini öňe sürse-de, habarçylarymyz tutuş ýurt boýunça saylawçylaryň sanynyň eýem gün ortan wagty epesli azalandygyny habar berdiler. Berk gözegçilikde saklanýan Merkezi Aziýa ýurdunda geçirilen irki saylawlar köpler tarapyndan häkimiýeti Gurbanuly Berdimuhammedowdan onuň ogly Serdara geçirmek üçin diňe bir formallyk diýip hasaplanýar. Baryp saylaw kampaniýasy döwründe başlanan gödök düzgün bozulmalar barada habarçylarymyz her gün diýen ýaly maglumat berdiler. Ähli büdjet işgärleri 10-11 mart aralygynda ses bermäge ýetişmeli. Egerde kim ses bermäge ýetişmese, onda näme sebäpden ýetişmändige barada dilhaty ýazyp ýolbaşçylary düşündürüş
uluş bermeli diýip marly büdjet işärleriniň biri adatlygy gurrun berdi. Mundan başga da döwlet medeniýeti häzirki prezidentiň oglunyň kandidaturasy üçin kampaniýa geçirdi. Beýleki 8 kandidat hakda hiç zat habar bermän Serdar Berdimuhammedowyň goşudurnak içinde zehini barada gurrun berdiler. Şeýle-de Serdar Berdimuhammedowyň bäsleşlerinden hiç biri odol hiç bir ýerde görünmändi. Adatlyň habarçylary öz çeşmelerine salgylanyp, Sewit häkimetlerine häzirki prezidentiň ogluny goldamak üçin onuň seslerin ağzyndan 85 götürümni almagyny üçin etmelikleri barada tawşyryk berilendigine habar berdiler. Täze prezidentiň kasam kabul ediş dabarasy 19 martda meýilleşdirildi. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşdyrlyk taryhynda şu wagta çenli geçirilen hiç bir saýlaw halkara synçylar tarapyndan hiç açan erkin we adalatly saýlaw diýip ikrar edilmedi.